Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqi tarap yurdumuzdagi täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan Habarlar gepleşmede başlayas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlarynyň, Balkan we Mar welaýatlarynyň häkimleriniň hemde yurdumyzyň medeniýet ministriniň gatnaşmagyny sanly video aragatnaşy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onun dowamyny yurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmek bilen baglanyşykly wezipelere hemde döwlet durmuşyny değişli möhüm meseleler garaldy. Hormatly prezidentimiz fanly video aragatnaşy arkaly geçirilen iş maslahatyny açyp, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Üwedowy, Durduliýewi hemde Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýewi göni video aragatnaşyga çağırdy. İlki bilen Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew şu günleri welaýatda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýkinlere agreten kadra laýyk derejede ýygy edilşi, ýa-da meýdan işlerine taýýarlyk, gowy çekişine ulanjak teňkiler we gurallary awatlamak, ýerleri taýýarlamak, suwurş we şort we kabalaryny aratsalamak, ýarlyk ýer almanyň, göýük bakça ekinleriniň ekiljek ýerlerini taýýarlamak, o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek ornuna ýaýbanlandyrylan giň göçerli we maksatnamalaryň işler barada hasabat berdi. Şeýle hem häkim dürli maksatly deskalaryň gurulşyklary vilayatyň ýaşaýyş jaýlaryna, mekteplerde, çağılar baglaryna ýyradyş ulgamlarynyň kadary işini, şonuň ýaly ilaty elektrik energiýasy, tebi gaz we agyz suw bilen bökdönsiz üpçün etmek bilen baglanyşykly alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watanşygary bilen geçýän ýylda bugdoýyň bol hasylyny üsürip ýetişdirmek maksady bilen äkli agrotenki işleri talaby laýyk geçirmek, ekiş mewsiminde iş ediljek obaglyk teňkelerini, gurallar we ýerleri mewsime dol taýýarlamak, ekrançyk meýdanlarynyň ýagdaýyny degişli derejede saklamak meselelerini aýratyn ähmiýet berilmeligine üns çekdi. Döwlet başlarmada vilayatda gowy çekiş bilen bir katarda beýlik ekinleriň ekişine de guramaçyklyk geçmek meseleleriniň wajypdygyny bellädi. Şonuň bilen baglykda şu ýylyň dowamyna meýilleşdirilen işleriň we gurulşyklaryň öz wagtyna hemde ýokary hilli ýerine getirmegi, olarda häzirki zamanyň özen tejribeleriniň we täsirli tehnologiýalaryň işin ulanmagy bilen baglanyşykly meseleleri aýratyn ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başlarmy bu wagtda häkime birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Balkan welaýatyna gödükçi edýän ornmasary Üwedow hormatly prezidentimiziň taşlygy boýunça vilayatda iş saparyna bolup alınıp bolýan gurulşyk işleriniň ýagdaýlary bilen tanışanlygy barada hasabat berdi. Vice-premier Balkanabad şäherinde Türkmeniň Agoý binasynyň we onuň ýanyna Tadaka jaýynyň gurulşygynyň baty depkinlerde alınıp bolýanlygy, Türkmenman şäherinde köpügürli hattahananyň we ýokunç ketelleri hattakanasynyň Türkmenman şäheriniň abada etrawyna kottejler toplumynyň gurulşyklarynyň dowam edýänligi barada hasabat berdi. Bellenşýäli garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk baýramyna taýýarlygyň çäklerini, alınıp bolýan gurulşyk işlerini ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi we deskalaryň bellenlen möhletlerde gurulup ulanmagy berilmegi ornuna äkli zerur tagallarly edilýär. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, vilayatda alınıp bolýan işleriň talaby laýyk gurulmalygyny, garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen deskalardaky işleriň ýagdaýyny gödükçilikde taklamalydygyny taşyrdy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarmada gurulýan deskalaryň bedegi işleriniň milli ýörelgelere laýyk gelmeligini aýtdy we bu wagtda vice-premier hemde häkime anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier Durduliýew garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň sebitlerini ulanmagy berilmegi gödükçilikde deskalarda alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, şöhratly bayramçylyga ajaýyp sowgat boljak möhüm ähmiýetli gurulşyklarda işleriň barşyna bir gödükçi etmek, olaryň hilini we öz möhletini ulanmagy tapşyrmak üçin äkli tagallarly etmek wagtda vice-premier anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Uradgelliýewi hemde Mar welaýatynyň häkimi Anaberdiýewi göni video aragatnaşyga çağırdy. Häkim vilayatyň çäklerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ekrançyk meýdanlaryna ýerine getirilen işleriň agreten talaplara laýyk gelmegini üpçün etmek, ýerleri we obaglyk teňkelerini ekiş mewsiminde taýýarlamak, şol bir wagtyň özünde ýazlyk göýük we bakça ekinleriniň ekiljek ýerleriniň şol sanyna ulanjak teňkeleriň taýýarlyk derejesi boýunça durumşy geçirilen maksatnamalaryň işler barada hasabat berdi. Şeýle hem häkim o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek, vilayatyň ilatynyň durmuş üpçünçiligini ýygyderli ýokalandyrmak ornuna ähli düzümleriň taýyşly işleriniň ýoly goýulýanyny habar berdi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, vilayatda alınıp bolýan işleriň talaby laýyk gurulmalygyny taşyrdy.
Şeýlekem gyş pasynyň dowam edýän günlerini, ýaşaýyş çaýlarynyň, mekdeplerin we çağlar baglarynyň ýylydyş ulgamlarynyň kadary işini üpçün etmek, etraplarda, şäherlerde we şäherçilerde durmuş düzümine degişli diýskalaryň büýükdençlik hereketini ýola goýmak zerurdyr. Döwlet başlarymyz şu günleri alınıp barlayan meydan işleri bilen bir katarda ýa-da kişine guramaçylyk geçmek maksady bilen taýýarlyk işleriniň batly depkinlerde ýola goýulmalydygyna ünsçekdi. Ýa-da kişini gysga wagtda we guramaçylyk geçirmek üçin zerur tagallar edilmelidir diýip döwlet başlarymyz bu wagtda anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew Mar vilayatyna bolan iş saparynyň jemleri barada aýdyp, bu ýerde durmuşa geçirilen ähli taraplaryň çäreler barada hatabat berdi. Ýa-dyrky döwürde Mar vilayatynyň çägininden gözi başalan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň hemde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirçi ulgamynyň gurulşygyna degişli işler alınıp barlýar. Bular barada aýtmak bilen vice-premier vilayatda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda gurulýan deskalardaky işleriň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygynda hatabat dinläp, dürli maksatly deskalaryň gurulşygyna alınıp barlayan işleriň depkinlerini güýçlendirmek, şol bir wagtyň özünde binalarda häzirki zamanyň bütün tejribesi bilen milli binagarlyk görelgilerini utgaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini belledi. Hemde bu wagtda vice-premierler Durduliýew, Urad Gelliýew hemde häkim Anyberdiýew birnäçe anyk taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň vilayatlarynyň häkimleriniň ýolary tejribe alşmak maksady bilen Mar vilayatyna iş saparynyň gurulmalydygyna ilişekdi. Olar vilayatyň medeni durmuşynaky hemde obagjygynaky oňun tejribeleri bilen tanşarlar. Munyň özi häkimleriň iş tejribesini mundan meýlekde baýlaşdyrmakda hassa ähmiýetli bolar diýip milli liderimiz belledi we bu wagtda degişli ýol başlara birnäçe görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowany hemde Medeniýet ministri Şamradowy göni video aragatnaşyga çagyrdy. Vice-premier Mehmedow medeniýet ulgamyna Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watanşygar bilen geçen ýylda ýaýdanlandyrylan çäreleri giňden beýan etmek boýunça ýürüýte maksatnamanyň işlenip taýýarlanýandygy we ony üstünlikli ýerine ýetirmegiň uğurlarynyň kesgitlenigi barada hatabat berdi. Medeniýet ministri Şamradow şu günler Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy we Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watanşygar bilen geçen ýylyň şany senleri münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň medeni maksatnamasy barada hatabat berdi. Ýeri diýarymyzyň durmuşynda mühim ähmiýeti bolan mukaddes seneleriň hormatyna köpegişgünli, aýdym saly çykyşlar, bäsejikler, tergiler we dürli derejedäki maslahatlar guralar. Hormatly prezidentime de hatabatlar dinläp, ýurdumyzda mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilýän deskalaryň açylmagynyň we şanly senleriň hormatyna gurulýan dawarlaryň häzirki döwrüň ruhyna alaýyk gelmek ornuny zerur tagallalaryň edilmelidigine ünsçekdi. Medeni çäreleri, milli ýörelgeleri we häzirki zaman tejribelerine kybap gelmelidir. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm orna ýeleýän medeni çärelerde ýurdumyzyň gadanýan üstünlikleri, halkymyzyň bagtyarlygy we milli ykdysadiyetimiziň dürli ulgamlaryna getiren tepkitler öz beýany tapmalylar diýip milli liderimiz belledi we bu işleri döwrüň tarap laýyk derejede guramagyň zerurdygyna ünsçekdi. Şundukda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda bitirilýän beýik işleriň Türkmenistanyň halkary geňişligine iýilýän ornunyň wasp getirilmelidir. Munyň özi halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna we Türkmenistanyň ähli urlary boýunça gadanýan üstünlikleriniň giňden wagt edilmegine ähmiýetlidir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu wagtda anyk taşyklar berdi. Ykdysadiyetimiziň ähli urlaryna alınıp barlayan işler häzirki döwrüň özüň talaplaryna we halkary ölçeklerine doly kybap gelmelidir. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işleri ýygyderlik kämilleşdirmek maksady bilen oňa häzirki zamanyň özüň tejribeleri, täsirli tehnologiýalar işiň ornaşdyrylmalydyr diýip milli liderimiz aýtdy we bu wagtda degişli ýol başlara birnäçe görkezmeler berdi. Aýratynda garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk baýram münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň guramaçyk derejesine aýratyn ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlaryň ýaklytyny, berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny, Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyna ýedi diýarymyzy mundan meýlekde ösürmegiň bähbedine alyp barýan işlerini, uly üstünlikleri arzu etdi.
Indi bolsa hormatly prezidentimiň adyny täze ýyl münasibetli gelen gutdaw bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onun Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň Ali Hazretiňiz. Size we Türkmenistanyň dostlukly halkyna täze 2021-nji ýyl münasibetli bagtyarlyk, üstünlük hemde awadançylyk bardaky arzuwlarymy iýermek meniň üçin uly hormatdyr. Portotdan peýdalanyp, biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny putulandyrmak maksady bilen siziň Ali Hazretiňiz bilen bilelikde zerur işleri alyp barmaga gyzyklanmalarymy tasdiklaýan. Jenap prezident, size tüý sürekden hormatym bardaky inandyrmalarymı kabul ediň. Kaýy Said, Tunis Respublikasynyň prezidenti. Ýa-ni ýakynny hormat prezidentimiň gatnaşmagyny Awganistan Islam Respublikasynyň Akin Antkoy menzilleriniň arasyndaky 30 kilometrlik demir ýolunyň ulanmagy berilmegi. Kerki Şibirgan ugru boýunça güýjenmesi 500 kV bolan 153 kilometrlik elektrik geçirji ulgamyň ýurtlarymyň arasyndaky Imamnazar Akin hemde Serkedawat turgundy optik süýümli halkar ulgamyň işe ýerdilmegi Türkmenistanyň ähli ugurlardaky ösüşini äşkar etdi. Şu münasibetli ýurdumyzyň neft-gaz, owa-hojuluk, mali we ykdysadiýet toplumlarynyň guramagyny maksatlar geçirildi. İl ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli taryhy wakalary wagt etmekligi başlanan maksatlar işçiň häsiýeti beslendi. Türkmenistanyň neft-gaz toplumynyň guramagyna geçirilen maksat ýokary ruhy belentligi beslendi. Bilelikdäki tasamalaryň amala aşyrylmagy iki döwletiň we dogonluk halkyň däbi öwrülen dostlukly, netijeli gatnaşyklary ıgrarlygyny, şeýle-de Türkmenistanyň goňşy Awganistanyň durmuş ykdysady ösüşini işen gollaýanlygyny nowatdaky gedek äşkar etdi. Bular barada çykyşlaryň her birini aýraty nykdaly. İl ýurt dünýä ähmiýetli işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözleri aýdyldy. Milli liderimiziň teklip edýän Awgan meselelerini çözmäge hemme taraplaryň çemeleşmeleri goňşy ýurtda paragatçylygyň we durnuklulygyň dikeldilmegine hyzmat eder. Bu ýagdaý Awganistany sebitiň we dünýäň energetika, ulug we hojuluk gatnaşyklaryna çekmek boýunça anyk işlerde öz beýany tapýar. Elbetde hyzmatdaşlygyň täze ýollarynyň ulanylmagy berilmegi bilen iki döwletiň ulug siyasy kuwatyny, olaň energetika we kommunikasiýa pudaklaryny netijeli gatnaşyklaryny, halkara ykdysady gatnaşyklar ulgamyna goşulmagyny amala aşyrmak üçin mümkinçilikler giňeler. Milli liderimiziň belleşi ýaly bu iş taslama gyýyska möhletlerde amala aşyrly. Olar umumy maksada biziň ýurtlarymyzyň uzak möhletlerini ösüşine kuwatly itergi bermäge we bu ösüşi üpçün etmäge niýetlenendir. Biziň ýurdumyzyň maksadynyň yer ýüzüniň bu böleginde ýetirli çalt tepkinler bilen ösýän, sazlaşykly energetika, ulug we kommunikasiýa ulgamyny döretmek görelgelerinden ugralýar. Bu ulgam häzirki zaman dünýä hojuluk gatnaşyklarynyň ören möhüm we aýrylmaz bölegini döretmäge gönükdirilendir. Netijeli sevtara we kontinental özara gatnaşyklary niýetlenendigini hormatly prezidentimiz belleýär. Şeýle-de tasamalaryň durmuşa geçirilmegi Birleşen Milletler Guramasynyň uzak möhletlerini strategiýasyna dolu laýyk gelýär. Bu strategiýa merkezi we günorta Aziýa sebitleriniň we olary ýanaşyk ýurtlaryň durnuklulygyny we durnukly ösüşini üpçün etmäge niýetlenendir. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly bu tasamalar adamlaryň hal ýagdaýynyň hasam gowlanmagynyň, goşmaça iş orunlaryny döretmegiň, 20 ösörli daşarky maýa goýumlaryny çekmegiň ören möhüm esasy bolup hyzmat edýär. Bu işleň ählisi öz nowatyny sebitde howpsuzlygyň gyşarnyksyz berkidilmegine ýardam eder. Şonuň ýaly netijeli döwletara hyzmatdaşlygy üçin zerur bolan amatly syýasy ýagdaý döretmäge itergi berer. Şeýle-de dawaral masahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy hasam gülledi we sürmekde, döwlet ösüşiniň durly ulgamlaryna ýokary zähmet netijelerini gazanmakda döredýän şertler üçin hoşallyklaryny beýan etdiler. Döwlet başdanymyzyň tagallasy bilen Türkmenistan rowaçlygyň we ynançmagyň watan ýylynda da şeýle üstünlüklerdir özgörüşlüň hasam rowaj aljakdygyna ynam bildirdiler. Masahadyň ahyryna ýanglanan aýdym saatlarda hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt bähwidine gönükdirilen beýik işleri, watanymyzyň ähli ugurdaky ösüşleri giňden wasp edildi. Ýurdumyzyň owa hojuluk toplumynyň guramagyny matlagat geçirilip, ol düdümleýin diýetgalaň üçetini, Kerki Şibirgan ugru boýunça elektrik geçirjetini, Akina Antkoy beketleriniň aralygyna 30 kilometrlik demir ýoluny hemde Imamnazar Akina we Serhedawat turgunny, halkary optik süýümni aragatnaşyk ulgamyny we saşyr geçelgeleri işe giýerdilmegine bagşlandy.
Çıkışlarda verilenşi ýaly bu tatlamalar Owganistanyň tebitleýin we halkara ykdysady işleri ýygydarly gatnaşdyrmagy, bu ýurdun ikliminiň ulak logistika aratnaşyklar ulgamyna goşulşmagyny gönükdirilen anyk ädimlerdir. İki taraplayın tebitleýin we halkara hyzmatdaşlygynyň ýagdaýy we mümkinçilikleri tebitde umumy geoiqtisady we syýasy ýagdaý oňyň täsiri bilen baglykda olaň üstünlikli durmuşa geçirmeginiň wajipligi bellenli. Öz geoiqtisady we geosiýasy ähmiýetliligi bilen tebit şäherlerinden çykmak bilen Türkmenistany we Owganistany düzümleýin diýetgalyň gurulmagy iki ýurdun şäherlerine Merkezi we Günorta Aziýa, Ýewropa we ýakyn günnäger bilen birikdirýän uly kommunikasiýa aragatnaşyklarynyň kimde iklim derejesini, energiýa üçinçiliginiň täze doglugynyň emele gelýändigini aňlatýandygy bellenli. Bu bolsa öz gedegine durnukly ösüş ulgamynyň ulak we energetika puwdaklaryna ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramatyny çykyş edýän halkara başlangyçlarynyň iş ýönüne durmuşa geçirilýändigini aňlatýar. Ferredara demiryol mendilleriniň köprüleň, goňşy we beýleki ýurtlaryň gatnaşmagyna elektrik geçirjilen we optik süýümli aratnaş ulgamlarynyň gurulşy Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ugry boýunça lapis lazuli ulak geçirilýetiniň işi girdilmegi boýunça işler mysal hökmüne getirildi. Şoň bilen baglykda halkary guramalar, şol sanyna Birleşen Milletler Guramasy we oň ýürütülüşdirilen düzümleýin idaralary Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlygyň wajipligi bellenli. İki taraplayın Türkmen Owgan düzümleýin tatlamalara tebit döwletlerini, goňşy we beýleki döwletleri birleşdirýän kimde Ewraziýada toplumlaryň kontinental hyzmatdaşlyk ulgamyny emele getirmäge gönükdirilen giň geoiqtisady giňişligi döretmek boýunça has uly meýilnamanyň esasy bölegi hökmünde garalýar. Şular ýaly hyzmatdaşlygyň esasynda iki dogonlyk halkyň dostlyk we goşnýetli goňşulyk taryhy däplerini bolan dayanjynyň Owganistanyň tebit we kontinental durnuklygynyň howpsuzlygynyň aýrylmaz we wajip bölegidigi kimde ýurtda parakatçylyga, lalaşyga, oňyň ykdysady ötüşe ýetmek ukybyna bolan berk ynamynyň durýanlygyny tally. Ýokary derejeli gatnaşyklaryň ösürilmegine uly üns berýänligi üçin maslahatda hormatly prezidentimde hoşallyk sözler aýdyldy. Hoşallyk matlagydynyň dowamyna aýdymdyr saallary giňermerli. Olarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mehriban arka dagymyzyň ýolaşylygyny amala aşyrylýan ägir uly tutumly işleň wasfy belentden ýetirildi. Ýurdumyzyň mali we ykdysady toplumyna dünýä ähmiýetli taslamalaryn işe girdilmegine başlanan maksady işin käset mahsus boldy. Çykyş edenler Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň öňe süren we üstünlikli durmuşa geçirilen bu başlangyçlarynyň elektrik energiýasynyň eksport meşhurlarynyň artmagyny we çäkleriniň giňeldilmegine, tutuş tebitiň uly üsaşyr mümkinçilikleriniň ösürilmegine ýardam berýändigini bellediler. Şelde bu taslamaların ulanmağı tavşırılmağının iki yurdun ulu üstü mümkünçülüklerini durmuşa geçirmegi, onların energetika ve kommunikasiya ulgamlarına katnaşıklarına, yadirklaman halkara iktisadi katnaşıklar ulgamına koşuluşmağına yardım verecektiğini ıtalli. Şelde köp taraplayın gazaklanmaların gavat gelýänligi, hyzmatdaşlaryň energetika akımlaryny diversifikasiýalaşdyrmagy bolan ymtylmalaryny ıtalli. Hormatly prezidentimiz şeýle desgalaryň ulanmagy berilmeginiň Owganistanyň ykdysadyň ötüşine kuwatly iter berjekdigini anam bildirýär. Şelde bu desgalar Owganistanyň senagat we durmuş üçinçilik ulgamlarynyň dikeldilmegine ýardam eder. Owgan halkynyň öz güýçlerini anamyny artdyrar. Parakat güllä besýän ykdysadyň ösen döwleti emele getirmek işini agdyberli we bütewli gazanmagyň täsirli şertine urlar. Möhüm ähmiýetli taslamaryň durmuşa geçirmegi köpbirlik ysnyşykly we netijeli Türkmen Owgan hyzmatdaşlygynyň netijesi bolup durýar. Biziň gatnaşyklarymyzyň gadymdan gelýän köp asyrlyk taryhy kökler bar. Bu gatnaşyklar häzirki döwürde täze many mazmuny bolýar. Häzir bu gatnaşyklar bilelikdäki giň meşhurly ösüş meýilnamalarynyň amala aşyrylmagyny, häzirki zaman üçinçilik ulgamlarynyň desgalarynyň dördülmegini, täze uly kommunikasiýa, energetika ugurlarynyň emele getirilmegine öz aýdyň beýany tapýar. Bu taslamalar umum strategik maksatlary anyk düşünmegiň, uzak möhletli hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini anyk duýmagyň esasyny biziň ýurtlarymyzda we halklarymyzy hakyky dostlyk we hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklar arkaly hasam berk baglanşdyrar. Häzirki döwürde energetika we serkedisi uly kommunikasiýa üçinçilik ulgamlarynyň bir wagtda gurulmagy biziň döwletlerimiziň ykdysadyň şalt depkinler bilen ösmeginiň netijeli şerti bolup durýar. Maslahatdaşlar halkary ähmiýetli taslamalar amala aşyrmakdaky başlangyçlar üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler.
Hormat Prezidentimizin tapşyrygynça 19 ýanwarda Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senaty Ministrliginiň Halkara Okuw Ilmi Merkezine, Saglyk Guraş we Derman Senaty Ministrliginiň, Ilimler Akademiýasynyň we onuň Himi Institutunyň we Teknologiýalar Merkeziniň wekilleri bilen Germaniýanyň Essen Universitetiniň klinikasynyň arasynda bu ýön köküniň düzümindäki gliserizin turşusynyň wirusa garşy täsiri bardy, teleköpri arkaly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senaty Ministriniň ýol başlygyna Türkmen wekiliýetiniň Essen Universitet Klinikasynyň infeksiýologiýa ilmi barlygy merkeziniň müdiri professor doktor Adalbert Kravçyk bilen onlaýn doşugy geçirildi. Doşugy Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senaty Ministrliginiň Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Türkmen Derman Senaty birleşiginiň hemde Türkmenistanyň Murat Garraýew adyna Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň ýol başlary we hunermenler gatnaşdylar. Mazmuna baý çykyşlaryň barşynda bu ýön köküniň hemde onuň düdümindäki gliserizin turşusynyň keselleri we jermekdäki aýratynlyklar barada pikir alşyldy. Ma'lum bolýar bu terişdäniň netijeligi Türkmen hemde daşar ýurt alimler tarapyndan goýda geçirilen barlyklar arkaly tasdiqlananlar. Täze koronavirus pandemiýasy bilen baglykda tutuş dünýäde virusa garşy görüşmäge ukyply bolan ýürüte terişdäniň ýüze çykarylmagy hemde eşlenip taýýarlanyna gönüktirilen ilmi barlygy işleri hasam işeňleşdirildi. Şunukly nazardan alimleň deýişli ilmi barlyklary bu ýönden edilen dermanlyk terişdeläriniň şeýle hem onuň düzüminiň ähmiýetli bölegini dödýän gliserizin turşusynyň bejerişi öňalşy babatyndaky görnütin täsirini tasdiqlaýandyr. Bu ýönüň kökü gadymdan beri halk arasynda ýokarky dem alş ýollarynyň keselleriniň bejergesine giňden ulanlypdyr we onuň oňyn täsirini nazarda tutmak bilen türkmen alimleri bu ýön köküniň ýokanç keselleriniň bejergesindäki ähmiýetini öwran nagtaýan arkada prezidentimiň görkezmelerine laýyklykda bu ösümliň öz bolşy aýratynlyklaryny içgin öwrenmeklerini dowam edýärler. Hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly düýpli ilmi işine laýyklykda keselliň öňüne almak hemde olara garşy durnuklygy ýokarlandyrmak maksady bilen dörli melhemlik çaýlary, dermanlyk ösümliklerden taýýarlanan dörli içkileri maslahat berilýär. Parasatly ata-babalarymyzdan kesellere garşy melhemlik otlary netijeli peýdalanmagyň dörli usullary bize miras galy diýip döwlet başçylarymyz bellige. Häzirki zaman lukmançylyk ilmi şolan gymmatly häsiýetlerini tasdiqlamak bilen çäklenmän, eýsem netijeli ulanmagyň mümkinçiliklerini öwrenýär. Şonuň ýaly maslahatyň çäklerini bu ýön köküniň düzümindäki gliserizin turşusynyň koronavirus ýokunçylygyň sintezi üçin zerur bolan monoksidaza fermentine oňaýsyz täsir edip, bu virusyň ösüşini togtadýanyna hemde bu dermanlyk ösümleriniň dürli täsirlerini has giňişleýän öwrenmek baradaky meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem bu maslahatda Germaniýanyň Essen Universitetiniň klinikasy bilen bu ýön köküniň keselligiň öňüni almak, bejermek, saglyk dikeltmek hemde bir neçe bejerji täsirini has giňişleýän öwrenmek boýunça bilelikdäki ilmi işleri alyp barmak barada Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senaty Ministrligi bilen bu universitet klinikasynyň arasynda alalaşyk baglaşmak. Türkmen tarapyndan bu ýön köküniň nusgalyklaryny, ýani onuň ekstrakty, şerbeti, kulkösi, süýrü dänesi kesilen we beýlek görnüşlerini Germaniýanyň Essen Universitetiniň klinikasyna ilmi taýdan öwrenmek üçin uğratmak. Geljekde bilelikdäki ilmi işleri ýerine getirmek üçin Germaniýanyň Essen Universitetiniň klinikasynyň we ýurdumyzyň alimlarynyň bilelikdäki toparyny döretmek. Bu orada özara maglumat alşmak üçin iki tarapyň jogapkärlerini bellemek. Bu ýön köküni ilmi taýdan öwrenmek boýunça Türkmenistanyň we Germaniýada amala aşyrylan ilmi işler barada maglumat alşmak barada aralyp maslahatlaşyldy. İş duşunyň barşynda ilmi diplomatiýa urugy boýunça iki taraplyň hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmek, lukman alimlaryň bilermenler we hunermenler arasynda ýygdarly pikir alşmak üçin şertleri döretmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senaty Ministrliginiň Sputnik we sanjymyny belli almak hemde deýişli şahadatnamany bermek münasibetli hoşarlyk maslahat hem geçirildi. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk duruna ýurdumyzda insan saglygynyň berkidilmegi, adamlaryň dörejilikli işlemekleri we ýokary derejeli diňç almaklary üçin amatly şertler öpçün etmek arkada prezidentimiziň durmuşa geçirgen döwlet siýasatynyň eler tutulan orlarynyň biridir. Munyň özi mähliman arkadamyň başlangyjy we ýol başlygy esasyna işlen taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň esasy ugur bolup durýar. Milli liderimiziň ýol başlygyna ýurdumyzda keselliň öňüni almak, olary ýok etmek boýunça maksatnamalaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Bu abatda diýärimiziň Saglyk Guraş ulgamyna ýetilen sepgitler, gazanlan üstünlikler halkara derejelerini ikrar edildi. Maslahatda çykyş edenler insan saglygy hakyna ägir dolu işleri durmuşa geçirgen arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler hemde hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.
Berqarar döwletimiziň bagtýarlykda urunny, hormatly prezidentimiziň taýsir taýlary netijesinde ýurdumyzyň milli bilim ulgamy ýetigderlik kämilleşdirilýär. Ötýädi ösüşleri bolýar. Bilim ulgamyny amalaşdyrylýan özgörtmeler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Hormatly prezidentimiň karary bilen täsdiklanan Türkmenistana sanly bilim ulgamyny ösürmegiň konsepsiýasyna we onu durmuşa geçirmegiň meýilnamasyna laýyklykda Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Institutuny tapyrlaýyn netijeli işler durmuşa geçirilip başlandy. Sanly bilim ulgamyna geçmek boýunça giň möçerli işler alınıp barylýar. Häzirki wagtda bu ýokary okuw mekdebinde sanly bilim ulgamyna durmuşa geçirmek maksady bilen sanly bilim portaly we web saýty döredildik hemde olary kämilleşdirmek boýunça toplumlaýyn işler alınıp barylýar. Institutuň sanly bilim portaly giň maglumatlygy, el ýeterliligi bilen bilim alýan talepler ondan peýdalanmak mümkinçiliklerini giňeldi. Talepler elektron okuw dersleriniň tertibinden, elektron kitapxanadan, professor bilen tanıştyrışlaryndan, audio hem video okuw sapaklarynyň ýazgylaryndan peýdalanyp, uzak aralykdan bilim alyp, şeýlekem bellerişleri we täzelikler bilen tanışyp bilýärler. Döredilen websayt internet arkaly birigip, institut barada gerek bolan maglumatlary, dünýäň ösen ýokary okuw mekdepleri bilen halkara hyzmatdaşlyklary barada we köp sanly maglumatlary üç tilde almaklyga mümkinçilik berýär. Sanly bilim ulgamynyň çäklerini institutyň professor muallimler tarapyndan virtual tejribelen programy üçinçiligi işlenip düzüldi. Bu bolsa talip ýaşlary tejribe sapaklaryny täzeçil öwretmäge, şeýlekem alma barlyk işlerini ýerine ýetirmäge mümkinçilik berýär. Talipler media programmalaryny erkedip, ýerine ýetiren taslama işlerini janlanyrýarlar. Video şeklinde döredip, hasam aýdyn görnüşini görkezip bilýärler. Şeýlede talipleň inatalary bilen halipa muallimleň asnaşykly ara gatnaşygy saklamak maksady bilen täze lokal turda işleýän program üçinçiligi ornaşdyryldy. Bu program üçinçiliginiň kömegi bilen talipleň okuw sapaklaryna bolan gatnaşygyny, okuw derslerine bolan ýetişigini, hasap synaglarynyň netijelerini, gadany ösünliklerini tez wagtda SMS arkaly inatalaryna ýetirip bolýar. Institutyň talip ýaşlary okumagy, öwrenmäge, döretmäge we döwrewap bilim almaga giň ýol açýan gahrman arkadagymyza sag bolsun aýdýarlar. Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolanýaryş Institutuny da bilim bermegi işini döwrewap derejede guramak, oňa innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, ýaşlara berilýän bilimiň hilini ýokarlandyrmak, bu abatda milli aratynyklary gözeňde tutmak bilen dünýä tejribesinden uğralmak, sanly bilim ulgamyna geçmek boýunça giň möçerli işler alınıp barylýar. Institutyň sanly gurşawyny häzirki zaman programy üçinçiliklerini öwrenmek hem de işläp taýýarlamak maksady bilen sanly iqtisadiýaty ýürütülüşdirilen okuw otaglaryna talip ýaşlaryň arasyna ýetigderli gurulýan ilmi taslamalan gurnaklary netijelik häsiýete ýa bolýar. Dünýä tejribesini öwrenip sanly maglumat hyzmatlaryny guramak boýunça talip ýaşlaryň taýýarlan ilmi taslamалary aýratyn belerlikler. Institutda häzirki wagtda sanly iqtisadiýaty ösürmekde kesgitlenen uğurlar boýunça işleň meýilnamasyny we ýetigderligini taýýarlamak, dünýä tejribesini öwrenmek, hunermenler taýýarlamak, elektron iş öwürlügi guramak, elektron töle ulgamy döwrewaplaşdyrmak, sanly maglumat hyzmatlaryny guramak boýunça işler durmuşa geçirilýär. Talip ýaşlar döredilýän ähli şertler üçin arkada prezidentimde hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly amlarym, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 19-njy ýanwarda saat 20-den 20-nji ýanwarda saat 20-nji bolajak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulgunyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gargaçykly ýağış ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demiradyk gün ordan tildeski munta 9-14 metre ýetýän şemal ukser hawa gijesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çelmayl, gündüzüne 7-12 gradus. Kenerik taraplaryna bolsa 3-8 gradus mayl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Demiradyk gün matardan tildeski munta 8-13 metre ýetýän şemal ukser hawa gijesine 0-dan 5 gradus çelmayl. Gündüzüne 9-14 gradus, günortagyň ora etraplaryna bolsa 21 gradus çelmayl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günortagyň ordan tildeski munta 9-14 metre ýetýän şemal ukser hawa gijesine 1-6 gradus, gündüzüne bolsa 17-22 gradus mayl bolar. Levap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günortagyň ordan tildeski munta 9-14 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal ukser hawa gijesine 0-5 gradus çelmayl, gündüzüne 17-22 gradus mayl bolar.
Daşowr welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, azkim gar gatşypy ýağış ýagar. Demiradyk norddan 8-13 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijetine 4 gradus sowukdan 1 gradus şeýle maýl. Günüden orta 0-dan 5 gradus şeýle maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, ömürli bolmagy mümkin. Demiradyk kilometrden 7-11 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijetine 0-dan 2 gradus şeýle maýl. Günüdene 10-12 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 20-sine magnit hadisatynyň gowşap täsirli saklanmagyny arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 10 götürüm artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz borun örtüklerini ulanmagy, şelde gaş basyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, basala görä geýinmegi maksat berýär. Mehriban ýyleşler, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň istenip basyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşeretsenýär. Ýakly düşen özünni bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun,